Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 30-njy marty hepdäniň çarşembe güni. Habarlar gündeligimizde Pragada studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Iranyň baş ruhany lideri Ayatullah Ali Khamenei ýurdun geljegi üçin gepleşikleriň dälde raketalaryň hasmy hükümdigini aýtdy. Türkiýede Türkmenistanyň 21 sany raýatynyň tutsak edilendigi habar berildi. Berilen maglumatlardan ma'lum boluşyna görä, tutsak edilenler bir kanun ýeşil maddalaryny esasan köçelerde tatypdyrlar. Bir taraplyk we harby taýdan goşulşmazlyk siýasatyny ýöredýän Türkmenistanyň bir wagtyň özünde ýaragly güýçleriň ähli görnüşleriniň söwüşe taýýarlyk derejesini barlamagynyň sebäpleri barada harby bilermenler nähili pikirde. Такие манёвры в истории были такие случаи. Они происходят или в момент подготовки к военному перевороту, или при желании власти такой переворот предотвратить. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz programmamyzyň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Iranyň baş ruhany lideri Ayatullah Ali Khamenei ýurdun geljegi üçin gepleşikleriň dälde raketalaryň has möhümdigini aýtdy. Khamenei 30-njy martda resmi web-saýtynda eden bu çykyşynda Iranyň Rewolýusiýon gwardiýasynyň balistik raketalary östürmek boýunça tagallalaryna ýardam teklip etdi. Geljegiň raketalara dälde gepleşiklere baglydygyny aýdýanlar düşünjesiz ýa-da dönük diýip Khamenei bellädi. Iranyň ýakynda malaşyran raketa synaglary Birleşen Ştatlar, Fransiýa, Britaniýa we Germaniýa tarapyndan berk tanqid edildi. Bu ýurtlar synaglary durnuksyzlandyrjy we provokatiw diýip adlandyrdylar hem raketalaryň umuman ýadro ýaragyny götürmäge ukyplydygyny bellediler. Iran öz raketalarynyň ýadro ýaragyny götürmek üçin niýetlenmeýänligini aýdýar. Pakistanyň resmileri polisiýanyň Islamabadda parlament binasynyň öňünde protest geçirýän ýüzlerçe radikal islamçyny dargatmagy taýýardygyny aýtdy. Munyň öňü tirasynda 29-njy martda Içeri işler ministri Chaudhry Nisar Ali Khan protestçileriň oturup geçirýän demonstrasiýasyny bet etmedik ýagdaýynda hökümetiň olara garşy güýç ulanyp biljekdigini duýdurdy. Khan herekete taýýar 7000 adamlyk howpsuzlyk güýçleriniň hökümetiň tapşyrygyna garaşýanlygyny aýtdy. Pakistanyň Tahrik adly sünni toporundan 10.000 çemes islamçy 27-nji martda Islamabadda ýygnanyp geçen aýda Mumtaz Kadriýanyň atylyp öldürilmegine öz garşylygyny ma'lum etdiler. Kadri 2011-nji ýylda Pakistanyň dine dil ýetirmek baradaky kanuny reformirlemeň tarapynda çykyş eden häkim Salman Taseeri öldürmekde günäli tapylyp cezalandyrylypdy. Şeýle protestçiler janyna kast edilen häkimin gorap çykyş eden tusaklykdaky Hristiýan dinanynyň ölümini talep edýärler. Hökümet protestçilaryň talaplaryny berja etmekden ýüz öwürýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon ähli ýurtlary 2018-nji ýyla çenli ýarym million Siriýaly bozguny ýerleşdirmek meselesine gatnaşmaga we raýdaşlyk görkezmäge çağırdy. Han bu beýannama bilen Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar agentliginiň 30-njy martda Jenewada ministrler derejesinde geçiren konferensiýasynda çykyş etdi. Siriýada 5 ýyl bäri dowam edýän konflikt zerarly adamdan 250.000 adam wepat boldy we 5 million bozgun ýurdun daşyny çykdy. Jenewadaky maslahatdan öň fevral aýynda Londonda geçirilen konferensiýada dünýä ýurtlary 2-nji jahan uruşundan soňky döwürde dünýä derejesinde iň uly göçüşlügi düzgünleşdirmek meselesine 11 milliard dolar möçberde pul kömegini wada berdiler. Ortaýa Iranyň ýakynda amala aşaran raketa synagynyň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşiniň rezolýusiýasyny bozmaýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlar we Ýewropanyň üç ýurdy ýaňy ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşine ýüzlenip, Iranyň raketa synaglary sebäpli Tehran babatynda çäre görmäge çağırdylar. Bu ýurtlar Iranyň synan raketalarynyň ýadro ýaragyny götürmäge ukyplydygyny aýdýarlar. Olar raketa synaglarynyň Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmek boýunça halkara laşygynyň baglaşylmagynyň ideýany Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşiniň Iran babatynda kabul eden rezolýusiýasyna ters gelýänligini belläýärler. Moskwa munyň bilen radylaşmaýar. Rezolýusiýa synaglary gadagan etmeýär diýip Interfax agentligi Ortaýa Daşary işler ministrliginiň ýaraglaryň ýaýwanlanmazlygy boýunça departamentiniň müdiri Mikhail Ulyanowyň sözünden sitata getirýär. Iran mart aýynda Sinan, Şahab 3 we
Kuambir raketalarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasynda agzalmanlygyny belleýär. Türkmenistanyň ýygyndy komandasy futbol boýunça dünýä çempionatynyň Orsetde we Aziýada FIFA 2018 bäsleşligine gatnaşma ugrunda saýlama bäsleşliginiň çäginde 29 martda Hindistan bilen duşugunda 2-1 hasap bilen utdy, emma dünýä çempionatynyň saýlama oýunlarynyň 3-nji tapgyryna geçip bilmedi. D toparynda ýarışan Türkmenistan jemi 13 bal toplap tablitsada 3-nji setirde ýerleşdirildi. 1-nji setirde Iran, 2-nji setirde Aman yerleşýär. Türkmenistanyň we Hindistanyň futbolçylary 29 martda Hindistanyň Jawahar Nehru stadionunda duşuşdylar. Tapgyrlaryň ýarışlaryň çäginde 39 sany futbol komandasynyň gatnaşmagynda jemi 150 duşuk geçirildi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Iranyň baş ruhany lideri Ayetullah Ali Khamenei ýurdun geljegi üçin gepleşikleriň dälde raketalaryň has möhümdigini aýtdy. Khameneiň Iranyň Rewolýusiýon gwardiýasynyň ballistik raketalary özleşdirmek boýunça tagallalaryny goldap eden bu çykyşy Birleşen Ştatlaryň we Ýewropa ýurtlarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine ýüzlenip Tehranyň ýakynda geçiren raketa synygy wagtynda çäre görmäge çagyryşlaryna gawat geldi. Bu ýagdaýyň daşyndaky halkara gapma garşylyklar barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläli. İran'ın yukarı ruhani lideri Ayetullah Ali Khamenei'nin aytmana göre İran'ın geleceği üçün has mühimzat gepleşikler dälle raketalar. 30 Mart'ta Khamenei'nin resmi websaytyna yerleştirilen bu bayanat Günmatar dewletleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşini İran'ın golayda geçiren ballistik raketa synyklaryna jogap hökmüne mümkin bolan hereketlere geçmäge çagyrýan wagtyna gawat gelýär. Websaytda ýurdun ýol başçysyna sargylanyp gelecek raketa larda değerli gepleşiklerde diýenler ya nadan ya da dönük diýilýär. Khamenei bu aýdýanlaryny İranyň belli bir derejede aram hesaplanýan siyasi ýaranlygynyň başlygy öňkü prezident Ali Akbar Haşimi Rafsanjana gönükdirýän bolmagy mümkin. Sebäbi Rafsanjany öten hepde Twitter'de gelecek raketalarda däl dialogda diýip ýazypdy. Khamenei şeýlem özüniň İranyň konservativ ogurly Islam rewolýusiýasynyň sakçylary tarapyndan ballistik raketalary östürmek boýunça edilýän tagallary goldamaga taýyndygyny duýdurdy. Khamenei Islam Respublikasy gorunura güýji bolman gepleşikleri umtylsa, onu ol her bir gawşak ýurtdan abanýan howpyň öňüne diýde çökerdi. Dünýäniň güýçli dewletleri bilen 2015-nji ýylyň iýul aýynda gelinen ýadro alalaşygyny Khamenei oňlady. Ýöne ol bu alalaşyk Günmatar bilen giň gerimli dostlukly gatnaşyklary dikeltmäge getirmez. İran özüniň adaty harby potensialini östürmeli diýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon 30 Martda İranyň raketa synyklaryny geçirmeginiň aladalara sebäp bolandygyny bellep, näme sanksiýalaryň ýa näme çäreleriň görülmegi barada karar bermeli bu guramanyň awpsuzlyk geňeşi diýdi. 6 güýçli dewlet bilen baglaşylan geleşikde Tehran ýadro ýaraklaryny götermäge ukyply ballistik raketalary edinmekden saklanmaga çagyrylýar. Özümizde hepde Birleşen Ştatlar, Fransiýa, Britaniýa we Germaniýa İranyň orta aralykly Şahab 3 raketasynyň we Qysga aralykly Qiyam 1 raketasynyň synyklary Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň rezolýusiýasyna ters diýip nägilelik bildirdiler. Bu 4 ýurt tarapyndan howpsuzlyk geňeşine ýiberilen raportda İranyň ballistik raketa synyklary durnuksuzlandyrjy hem provokativ sebäbi raketalar umuman ýadro ýaraklaryny daşamaga ukyply diýilýär. İran bolsa öz raketalarynyň ýadro ýaraklaryny götermäge niýetlenendigini inkar edýär. Rewolýusiýa sakçylary synyklary ýurdun ýadro ýaraklaryna dayanmayan gorunuş güýjüni görkezmek üçin edilýän zat diýip suratlandyrdy. Birleşen Milletler Guramasy herekete geçer diýen umydy orsiýet kawşatdy. 14 Martda howpsuzlyk geňeşinde Iranyň raketa synyklary gozgolanyna orsiýet synyklar 2015-nji ýylyň rezolýusiýasyna ters däl. Sebäbi çagyryş hökmany talap
maksat däldi. 30 martda Morsiýetin Daşary işler ministerliginiň ýadro ýaraglaryny ýaýratmalyk we ýaraglara kontrolluk bölüminiň başlygy Mikhail Ulyanov İranyň tutumlugy orady. Ulyanov Moskwa İranyň balistik raketalarynyň ýadro ýaraglaryny götermäge ukyplydygyny görkezýän subutnama görenok diýdi. Kreml 31 martda Washingtonna geçjek ýadro hawpsuzlyk sammitine delegasiýa iýermekden boyun gasyrmak bilen Günmataryň İranyň balistik synaglary bilen iş tarışmak baradaki synanyşygyny gawşatdy. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň howpsuzlyk güýçleri Demirgazyk Gunduz welaýatynyň Daşdyýarçy etrawyny söwüşçilerden azad etmek ugrunda harby çärelerine başladylar. Demirgazyk Owganystanyň yerli häkimetleri bu ýerde söwüşýän ýaragly toporlaryň arasynda soňky wagtda Islam döwleti atly ekstremist toporyň agdalarynyň şol sanda Merkezi Aziýaly söwüşçileriň sanynyň köpelýänligini aýdyp aladalanma bildirýärler. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulimradynyň maglumatlaryny dinläli. Gundogora Owganystanyň Gunduz welaýatynyň etraplarynda jeňçileriň hereket edýändigini resmiler aýdýar. Gunduz şäherinde de jeňçileriň wähem salýandygyny ma'lum edýär. Ýöne Gunduz welaýatynyň jeňçileri ýok etmek boýunça 29 martda Şapak atly harby operasiýa başladyldy. Welaýatyň Daşdyýarçy atly etrapynda jeňçileriň ençeme komandiri helak boldy. Jeňçileriň etrapdaky harby merkezleri weýran edildi. Jeňçileriň Şakir Telepi atly bir meşhur komandiram uruşda ölüpdir. Daşdyýarçy etrapynda başlanan harby çäranyň tutuş Gunduz welaýaty boýunça geňeldirilejekdigini welaýatyň polisiýasynyň başlygy general Muhammed Qasim Jengelbag aýdýar. Gunduz welaýatynyň jeňçileriň gowylyp çykaryljakdygyny general nagtaýar. ولسوالی دشترچی و ان قریب انشاءالله در تمام ساعات ولایت قندوز عملیات‌های بزرگی را برام اندازن. Gunduz welaýatynda jeňçilere garşy öňüm harby operasiýa geçirildi. Şoňa garamazdan bu welaýatda jeňçiler gittikçe güýçlenýär. Gunduz welaýatynyň oba ýerlerine jeňçiler ýetilge edýär diýip yerli ilat aýdýar. Awganystanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň sekretary senator Abdulla Qarlagyň aýdysyça Gunduz welaýatynda awgan güýçleri jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Awgan güýçler bilen çaknaşykda jeňçiler uly ziýan çekipdir. Daşdyýarçy etrapynda jeňçileriň merkezine zarba urulypdyr. Emma jeňçileri welaýatdan doly ýygyna serpikdirmek awgan güýçlerine başartmaýar. Welaýatda jeňçileriň sany barha köpelýär. Gunduz welaýatynda daşary ýurtly jeňçiler hereket edýär. Awgan hökümeti Merkezi Aziýaly militanlary Gunduzdan gowy çykarmak boýunça kararly diýip garlyk aýtdy. Gunduz نیروهای امنیتی بسیار ضربات پیکر دشمن وارد ساخته اما ولسوالی دشتیارچی در این روزا Gunduz welaýatynyň uç etrapy Täjikistan bilen serhetleşýär. Täjik-Awgan serhediniň 30 kilometre golaýynyň jeňçileriň kontrolundadygyny yerli resmiler aýdýar. Gundogora Owganystanda daşary ýurtly militanlaryň güýçliligini Gunduz welaýatynyň häkimi Esedulla Omarxil aýtdy. Daşary ýurtly jeňçileriň Merkezi Aziýa ýurtlaryna da howpawandyrýandygyny häkim öňe sürdi. Terroristlere garşy göreşde goňşy ýurtlaryň Awganystan bilen hyzmatdaşlyk etmegini häkim sorady. Agar mikhad ki dasisay şart khabi başa organhay amniyeti imarat tatbiq bokanan Gunduz welaýatynda barýan uruş sebäpli 2000 oglaý maşgaly öz üýjaýyny terk etmäge mejbur bolupdyr. Bosup çykanlaryň başpenasy çadırlarda ýaşaýandygyny insan hukuklaryny goraýjy guramalar habar berýär. Hanım Halimanyň aýtmana görä, talep söwüşçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda onuň obasynda çaknaşyk bolupdyr. Şonuň üçin biz obadan gaçyp çykdyk. Obamyzda häzirem dartyglyk höküm sürýär. Öz üýjaýymyza dolanyp bilmeýäris. Çağalarymyz bilen görgüli ýagdaýda ýaşaýarys diýip Hanım Halima aýdýar.
Demirgazyk, Gündogor we Günmatar Awganistanda howpsuzlyk şertleri görülüp eşidilmedik derejede yaramazlaşdy. Daşary ýurtly jeňçilerin hem Awganistanyň merkezi ady ýurtlar bilen serhetleşýän regionlarynda toplanýandygyny Awgan resmileri aýdýar. Orsiýatyň Awganistan boýunça ýürüýte wekili Zemir Kabelov Awganistanyň Tajikistan we Türkmenistan bilen çäklerinde 10 000 golay İslam döwleti atly toparyň militarlarynyň ýerleşendigini aýdypdyr. Daesh militarlarynyň Awganistanda güýçlenýändigini Awgan resmileri tasdikleýär. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlary gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň resmileri ýurdun ýaragly göçleriniň şu günler geçirilýän harby taktik ýetirgenleşikleriniň dowamynda ýokary taýýarlyk derejesini görkezdenligini habar berdiler. Resmi maglumatlarda tutuş ýurt boýunça ýaragly göçleriň ähli görnüşleriniň gatnaşmagynda geçirilýän giň derejeli harby maşklar arkaly ýurdun söwüş taýýarlygynyň barlanýanlygyny aýdýarlar. Şol burakda da şenbe güni giýje duýdansyz oglan edilen bu harby türgenleşikleriň dowam etjek wagt möhleti taýyklaşdyrylmady. Bir taraplyk we harby taýdan goşulşmazlyk siýasatyny ýöredýän Türkmenistanyň bir wagtda ýaragly güýçleriň ähli görnüşlerini töweşe taýýarlyk derejesini barlamagy barada harby bilermenler nähili pikirde. Biz bu temadan postsovet döwletleri boýunça garaşsyz harby bilermen Aleksandr Golts bilen söhbetleşip boldyk. Gelin söhbetleşigi dinläýäli. Aleksandr, Türkmenistanda geçirilýän häzirki harby türgenleşikleriň maksady barada siz nähili pikirde? Siz munyň sebäbini nämelerde görýärsiňiz? Туркменское государство чрезвычайно закрыто, как Bilsimiz ýaly Türkmenistan juda bir ýapyk ýurt. Şonuň üçin ýurtdaky kararlaryň kabul ediliş prosesine gatnaşmaýan taşarky ekspertleriň ýurtdaky bolup geçýän ýagdaýlar dogrusynda nähildir bir çak urmagy kyn bolýar. Emma her nähili hem bolsa, häzirki harby türgenleşikleriň bir näçe mümkin sebäplerini agdata bolar. Значит, таких причин может быть несколько. Siz haýsy sebäpleri göz öňünde tutýarsyňyz? Первое, самое очевидное, это, в общем-то... Birinciden Amerika Aziýa tebitindäki umumy ýagdaýlar gitdigiçe dartgynlaşyp barýar. Bu hem Awganistandaky howpsuzlyk meseleleri bilen bagly. Bilsimiz ýaly häzirki wagt Owgan hökümeti ýurdu gözegçilikde saklamak meselesinde uly kynçylyklary başdan geçirýär. Käbir ekspertler ýurdun belli bölüklerini Talibanyň ýa-da başga bir ekstremistik toparyň dogly öz kontrolyna geçirmegini diňe wagt meselesi diýip häsiýetlendirýärler. Munyň hem Awganistan bilen serhetleşen Merkezi Aziýa ýurtlary üçin uly howpy bar. Türkmenistan hem bu ýagdaýlardan kadydan çykma däl. Ýurtda garyplyk, awtoritar rejim hüküm sürýär. Bular hem radikal islamyň dörümegine we üsmegine esas bolýan şertler. Şol sebäpli Türkmenistanyň dörap biljek wehimi ýygy testirmek üçin häzirki türgenleşikleri geçirýändigine aýdyp bolar. Emma beýleki bir tarapdan türkmen häkimetleriniň awtoritar özüni nazara alnanda bu harby türgenleşikleriň ýurdun içindäki bir konfliktde jogap edilip geçirilýändigine hem çaklamaga esas berýär. Tarihte şular ýaly mysallary biz öňhem saýat bolupdyk. Bu haçanda harby döwlet agdyrylşygy boljak mahaly ýa-da tersine hökümetiň armiýany öz tarapyna geçirip agdyrylşygyň öňüni aljak bolýan pursadynda hem geçirilip bilinýär. Men bu ähtimallygy hem aradan aýyrmazdım. Вот этого тоже исключить, я бы не стал исключать. Harby analitik Aleksandr Golts bilen geçirilen söhbetleşigi dinlediňiz.
Türkiýede Türkmenistanyň 21 sany raýatynyň tutsak edilenligi habar berildi. Türkiýanyň media serişdeleriniň maglumatlarynda Türkmenistanlylaryň neşe garşy görüş boýunça Istanbulda geçirilen operasiýanyň dowamında saklananlygy aýdyldy. Has çekmejek maglumatlary kärdeşim Merdan Sariýewden diňläli. İstanbulda neşe töwdegärlerine garşy geçirilen ýürüýt operasiýanyň dowamında Türkmenistanyň raýatlary hem tutsak edildi diýip Türk habar terişdelerinde maglumat peýda boldy. Türkiýanyň neşe garşy polisiýasynyň şäheriň Zeytinburnu, Awjylar, Bayrampaşa, Esenyurt, Büýükçekmeje we Ataşähir tewitlerinde geçiren operasiýalarynda neşe tatmakda şüphelenip 33 adam, şolutanda 21 tany Türkmenistanly tutsak edilipdir. Operasiýanyň dowamında 3 kilogram geroin, 1,5 kilogram marihuananyň, 149 gram metamfetaminin ve 300 gram ekstazinin hem ele tanınandygy ma'lum edilýär. Berilen maglumatlardan ma'lum boluşuna görä, tutsak edilenler bir kanun neşe maddalaryny etatan köçelerde satypdyrlar. Neşe sewdasynda aýplanyp tutsak edilen Türkmenistanlylaryň şahsiýetleri we olaryň geljekki ykballary barada hiç kim maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasyndan hem ýokarky mesele dogrusunda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýere gelende aýtsak, Türkiýede köp sany Türkmenistanlylar, şolutanda bir kanun migrantlar hem ýaşaýarlar we işleýärler. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içine we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň käbir böleklerinde 29 martda internetiň işlemänligi habar berildi. Ýurtda internet hyzmatlarynyň meşhurlygy artýarka internet gatnaşygynyň hilinen höpçünçülügiň kesilmeginden edilýän şikaýatlar häli şindi peýda bolýar. Internetiň el ýeterliligine degişli soňky näsazlyklar barada habarçymyz Sultan Atçylowadan gurrun bermegi soradyk. Sultan daýda dün Aşgabatda yine birnäçe sagatlap internetiň bolmanlygy barada maglumatlar gowşýar. Aşgabatyň haýsy ýerlerinde we näçe sagatlap internet bolmady? İnternet meselesinde şäheriň köp bölüminde şu günde unaşadýan internet ötýände barada maglumatlar bar. Burunyň hem salçyn gowdan nasybynda ötýär, burunyň parahat nasybynda. Şu şäheriň içinde şu häli şu internet ötýär. Edil siziň ýaşaýan ýeriňizde internet bilen bagly problemalar ýüze çykdymy? Hawa internet bilen bagly şu gün öýlen saat meniň öz internetim 17:30-larda öşdi. İşlerim kady bir ýarym saat toğra garaşdym. Onuň da saat 18-den soň ýanky nowatdan etdim. Indi ertir zaýawka beriň, ýanky teknik kömege habarlasyň diýdi. Siziň ýaşaýan ýeriňizde internetiň dün işlemänliginiň sebäbini anyklap bildiňizmi? Näme diýdiler? Onu men anykladym. Zaýawka berenimde bizde ýene-ýa ýa bolmasa aňyrky Pakistan'da hiç kemçilik yok. Sizin önünüzde kemçilik olmalı. Barlar deyip. Masayla diýerler. Ben düşünem okuyam. İnternetim kaçı tiyekir ötçe. Şonu boyunlarından ayırsak. Aytyanım mıntılar bilecekler. Sultan deyze internet häli şindi öçüp durýar diýdiňiz. Bundan ozal internetin göçmegi bilen bagly ýagdaý haçan ýüze çykdy? Şu ýatda alan telefon 23 mart günü bolýar. 23 mart günü saat 14:30'da men tagada teretdim. 14:30'da benim internetim öşdi. Ondan soň men şunu teknik kömege berýän edip 40-17:00 bizde teknik kömegiň telefony internetin öçünde barada sorajak boldum. Ýöne şonda haçan internet beriljek, näme üçin öşdi? Näme boldy diýsem, şäher boýunça öşdi diýdi. Şäher boýunça internet ýok, işlederler. Internet işler diýdi, ýa-ni operator trubkany goýdy. Şonda şol saat 17:30-dan soň berdiler. Şu saat 18-de golay akşam
iş wagty gutar beren wagtynda internet işläp başlady. Jemi näçe saatlap internet bolmady? Şol 3 saatdan borak internet bolmady. Mesela 20 martda şol şäher boýunça öçdi diýip operatorun öýüne maňa jogap berdi. Ondan soň ýene de şeýle bir kyn ýagdaýlar bolýar. Şu abonent platan hakynda hiç kim neme berenok. Ha meniň abonent platan meniň tarifim günde 2 manat abonent plata gitdi. Şol bir gün işlemese de telefondan şu öýüň ala dedip şonu barıp anyklap abonentini bölümden şonu bakar eten sen yarım onun gitti de sen şol tarifi alıp durlar ne yani abonent platan anlıp durşuyordunlar. Yöne şoğa nemeden oklarım hatıya bizde diye 7.000 tane abonent var şehir boyunca diye yani teknik kömöge gelen işler. Biz diye 3 günün devamında size becerip vermeye hukukumuz var diye, hakkımız var 3 gün sizi karıştırmaya diye. Şimdi 3 gün men işleyene diye men karşı oturmalım 3 günler. Biz ya bizim nememiz sol, bizim öz kanunumuz sol diye, bütçen yer kötü diye. Ben benim şöyle bütçenin sebebini aydan oklar. Şular yalak batı kıyım yağda iş internet bilen işlemek. Aşgabatdaky habar Semih Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetleşligi dinlediňiz. Daşoğuz Gdanyň medeni paýtagty diýilip öňlan edildi. 29 martda Aşgabatda bu waka bagyşlanan ýörüýte dawara geçirildi. Resmi maglumatlarda Daşoğuzyň öňkü Sowet döwletleriniň aglawy köpüsini öz içine alýan regional guramanyň medeni paýtagty diýilip öňlan edilmeginiň Türkmenistanyň milli baýlyklaryny we ruhy gymmatlyklaryny dünýä ýaýratjakdygy öňlan edildi. Şol wagtda Türkmenistanyň ýene bir şäheri Mary geçen ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip öňlan edilipdi. Marynyň bir ýylyň dowamında götüren bu ady şähere we ýurda näme getirdi? Hormatly radio dinleýijiler, öz pikirleriňizi mälim etmäge çagyrýarys. Okuwçylarymyzdan gelen tesfirleriň birinde Dilnara Muradowa Arkayn bolun Hirsat Ýeşillik gününden köpelýär, aýlyklar uzypsızca, hiç sada ýetenok, o hili atlaryň berilmegi belki häkimleriň jübüsünde bir üýtgeşiklük edýändir diýip öz tesbirinde ýazýar. Oğultaç atly okuýjymyz bolsa, medeni paýtagt ady Mara 3000 adam ýerleşýän ak öý berdi diýip öz tesbirinde ýazýar. Dogrusy at bilen tesbir ýazan okuýjymyz bolsa, hiç kime hirsat berilmeýär, hemme zat prezidente berilýär diýip öz tesbirinde ýazypdyr. Elbetde bu pikirler okuýjylarymyzyň şahsy pikirleri bolup, Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawun.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Yanıp köysem, bak